1981-nji ýylda Söýgüniň höweti filminiň düşürüşinde ýasama däl de hakyky hujuglardan ýaňa duýgular gaýnaýardy. Filmiň rejissöri baş aktyorlaryň Rekhan we Amitabh Bachchanyň töleýli romantikasyna şaýat bolanlygyndan hakyky şogu başdan geçirdi. Şol bir wagtyň ödünde filmdäki rollaryň birini Bachchanyň kanuny aýaly Jaya Bhaduri ýerine ýetirýärdi. İki ýyldyň arasyndaky jenaýetçilikli gatnaşyk bir näçe ýyl dowam etdi. Jaya Bachchanyň hiç haçan aýrylyşmajakdygyny aýtdy. Emma hemmesi garaşylmadyk ýagdaýda tamamlandy. Amitabh suraty düşmäniň birinde işleýärkä agyr yaralandy we bir hepdelik koma düşdi. Akylyna gelip ol maşgalasyna dolanyp barmaklyk kararyny kabul etdi. 1990-njy ýylda RKD'de telekeçi Mukesh Agarwal durmuşa çykdy. Tidara onun adamsynyň aşyk awançylykdan we öz janyny kat etmek pikirinden ejir çekendigi belli boldy. Bir ýyldanam az wagt geçmänkä Agarwal öz janyny kat etdi. Şeýdip hem RK üçin köp problema döretdi. Bu ýyldyň awraýyny düşürdi. Hemme derrew onuň Bachchan bilen bolan romanyny ýada saldy. Häzirki wagtda 70 ýaşly Rekhanyň Mumbaýda owadan bag bilen gurşalan köşkü bar. Ol uzak wagtdan bäri ýakyn garyndaşy bolan ýegeni we sekretary Fardana bilen ýaşaýar. Mundan başga da Rekhanyň uly kwartirasy we gymmat awtologlar kolleksiýasy bar. Aktrisaň girdejisi takminan $40 milyon. Yıldız Henizem gaty owadan ýöne ol seýrek suraty düşýär. Söhbetdeşlik asla bermeýär. Iň soňky sapar onuň gatnaşmagynda film 2014-nji ýylda suraty düşürildi.